Bilýän eje, dost ýarym kän. Goýmadylar öýde meni. Tä gelýän şam garaşy ber, gaýwana töýde meni. Oğul gider, galar ene. Aýralyga döz geler. Ady ýatlanar mehrem ene. Ardylarny özgöler. Är işin boyuna alan, ejillemez, nalamaz. İl, ödünün şat gününü ejillerini halamaz. Sıdamlıdır oğlum ece, göğünleri ağlarım. Ejillesem, ir geç gelip, sen kapyında ağlarım.